Salam, gaderli vatandaşlar. Salamu aleyküm, Türk halkı. Men Türkmenistan Demokratik Sayloo Halk Hareketi'nin lideri Murat Gurbanov. Bu hareket partiyelerin ähli gurbanının ve bizim Türkmen halkımızdan ibaret. Bizim esas maksadımız Türkmenistan'ın bir kanun özünü ilan eden Prezident Berdimuhamedov'u kanun esasına vazifeden boşaltmak. Biz şu gepleşmemizde Türkiye devletinin prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye devletinin politik liderlerine, Türkiye medya servislerinin yolbaşçılarına ve Türk halkına yüzlenmesini ediyor. Sizin bilişiniz diyali, eyyem 22 yıldan beri Türkmenistan halkı diktatör rejiminin aşağına gelip. Şu yerde bellek geçişini ediyor, Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Berdimuhamedov meclisin başlığını işten ayırıp cinayete çekip özü bir kanun sayılovları falsifikasyon edip özünü prezident sayladı. Bunun Türkmenistan'ın halkının golluğu bolmadı. Şonda da kanunlar özünü prezidentine sayladı. 2007. yıldan beri özü devleti dolandırıp geliyor. Türkmenistan prezidenti Berdimuhamedov ukuyupsız A harfına şermende Türkmenistan'la korrupsiya mafyasının yolbaşçısı bolup Türkmen halkını 2007. yıldan beri edip geliyor. Berdimuhamedov korrupsiyany östürdü, onu yukarı derecede kaldırdı ve onu yolbaşçılık ediyor. Berdimuhamedov Türkmenistan'ın politik, sosyal, iktisadiyetini doğulmeçörde yıktı ve Türkmen halkına hiç gelip perspektive koymadı. Ondan başka da Türkmenistan'la pul paylayan maşinler, bankomatlarda pul yok. Adamlar öz aylıklarının pullarını almak için giyiceden veya nohutta durup ertesi olarak pul gitmesçilik emeli geliyor. Ondan başka da çörek yok, yağ yok. O ağır karitlerini almak için nohutu giyiceden beri durup ertesi günlüğüne çelli durup almalı oluyor. Adamın pul olmadan son onun yağdaylarım katı kıyım. Onun dışından pandemiya COVID-19 problematı Türkmenistan'da katı ilginç yağdaydı. Sizin bilişiniz diyali, bizim prezidentimiz bir kanun saylanan Berdimuhamedov bizim devletimizde koronavirüs yok ve şu sözü qadağan etti. Türkmenistan'a çağrılan yürüyüşte meditsina ekspertlerim şunu tasdikladı. Şunun için biz 19. yılda İstanbul'un yerleşen Türkmenistan'ın konsolosluğunun önüne çıkmalı olduk. Biz şu mitingde Türkmenistan'daki koronavirüs pandemiyasının bağdığı, bizim kardeşlerimizin, bizim vatandaşlarımızın ölüyenleri ve Türkmen bir kanun prezidentin politikası esaslı pandemiye karşı görüşün alıp barmayanlarını, adamların ünsünü ve bütün dünya hükümetlerinin ünsünü çekecek olduk. Şun mitingin ruhsatını köp finanşıp alacak bolun alaç bolmadı. Şun mitingde bar Türkmen halkımızın vekilleri konsolosluğun önüne gelip öz doğan kardeşlerinin ağır yağdayda, ilginç, hoplu yağdaydadığını aytmak için uyuştular. Şu yerde olsa Türkmenistan'ın konsolun ardası boyunca şunu adamlar tutsuk edildi, son vaka koygarlı ve şu yerde bizim kahraman kıyımız Taganova Dursultan tutsuk edildi. Ol Taganova Dursultan'ın ıkbalına seyretsek, ol beydeki adamlar yali 3 aylık çağatını taşlap, eklemek için Türkiye'ye gelip işler, şu Türkiye'den pulları Türkmenistan'a iyi verip maşgalatını sakladı. 8 yıllar çağatını görmeyen, şu COVID-19 pandemiyanın hopsuzluğu için şu ilçekanın önüne gitti. Onun pasport yağdayı düzük bolman son, tutsuk edilenle onu deportasyon lagera koydular. Türkmen devletinin halkı, Türkiye'de halkının pasportları düzük bolmanın esas sebebi, şu yerde Murat Seyitmamedov, İstanbul'daki konsolosluğunun yolbaşçısı, pasportları düzeltmeyen
tersine $3.000 adam başından para alıp eyyem 30 adamın pasportlarını düzedip pasportlarını berip beýlekleri bolsa Türkmenistana iyi verecek deyip gorkuzup adamlardan pul alacak bolup ilkinç ýagdaýy döretdi. Türkmenistan halky pasportsuz 5 ýyldan köpräk bolup Türkiýe döwletine dokumentsiz öz pasportlaryny kanun esasyna düz bilmän gezip ýörler. Onun daşynda Şomratsyn Seyit Mamedov bilen Aman Lief İşanuri Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasynyň ýolbaşçysy ikisi bul finanso mahinasiýa korrupsiýany edip Raşid Meredov Türkmenistanyň ministrlaryň daşary işler ministriniň ýolbaşçysy bilen paýlaşyp Türkmenistanyň halkynyň Türkiýedaky adamlarynyň deportasiýasyny edýärler. Servisine can edip batış edýärler. Şu sebäpli bizim advokatlarymyz eýýem 3 tane dawany galdyrdy. Türkiýe kadyetinde şu Dursultany deportasiýasyny Türkmenistana eden ýagdaýymyzda Türkmenistana şoň jany durmuşy huply ýagdaýda bolar we ony Türkmenistanyň düýünü diýip bir kanun kadyede çağırıp basarlar ve türmeye iwerlerler. Türmede de yiter deyip advokatımız her davasyna düşündürüş geçýär. Sizin bilşiňiz ýaly Türkmenistanyna kanunlar ýören ok. Polisiýa, KGB Türkmenistanyň halkynyň giýje gelip akydip bilýär. Bir zat gürlese ýa öz kanunlaryny talap etse, şonu derrew akydip türmeye basýar. Türkmenistanyna kanunlar ýören ok. Türkmenistan korrupsiýasy iň ýokary ösen derejesinde we bir kanun saýlanan prezident Berdimuhamedov şoňa ýol başçylyk edýär. Şol men ýüllenmemde biz Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogana ýüllenýär. Siz adalatly, parahatly prezident. Türkiýe döwletini dolandyryp gelýärsiz. Siz bütün Türk milletleri üýüşürip Turan döwletini gurjak bolýanlar. Bizim Türkmen halkyny seredemle sizi adalatly we iýidir Türk halkyny, Türk milletini gorayan adam hökmünde garýar. Şol Tagan we Dursultanyň işi boýunça da siz bizim Türkmenistan döwletiniň diktatory Berdimuhamedowyň manipulasiýasyna düşmän migrasiýa servisiniň kadyetini dogry adalatly ýagdaýda çözmeligini mümkinçilik döredip bilersiňiz diýip pikir edýär. Türkiýanyň migrasiýasynyň servisi bize açyk aýdýar. Biz kanun boýunça eýýem Taganowany Dursultany goýbermelidik ýöne basyş bolan sebäpli bu soralar Ankarada çözülýär. Şonuň üçin ýoldaş prezident Cenab Recep Tayyip Erdogan size haýyş edýär Türkmen halkynyň adyndan. Şu meseleni kanun saatına seredip bizim kahraman gyýdymyzy Taganowa Dursultany deportasiýadan alyp galyp şoňa kanun sahatyna boşadyp mümkinçilik bermegini haýyş edýär. Bu ýüllenimden daşyndan men Türkiýanyň partiýalaryň liderlerine ýüllenýär. Soňky 2 aýdan gowrak Türkiýede, Alaýtada, Stambolda geçen mitinglary siz görýärsiňiz. Türkmen halky edilýär we öz azatlygyna ýörýär, ýuwaş-ýuwaş. Şol ýerde de siz şol bir kanun bolup geçen zatlary görüp, şol işe goşulyp, şol işin hemme detallaryna gözüňizde tutup, şol bizim gahryman Taganow Dursultany kanun taýyna çykarmaga kömek etmegini haýyş edýär. Indi bolsa Türkiýadaky media serişleriniň ýolbaşçylygyna ýüllenýär. Soňky kaýyň içinde bizim Türkmen halkyny bütün dünýäde azatlyk hereketlerini edýär. Siz bu zatlary, bu wakalary ne beýan etdiňiz, ne görüp bildiňiz. Türkiýadaky, Stamboldaky bolup geçen mitingler sizi hiç hili medialarynızda çıkarıp bilmeliyiz.
Germanya'da yaşayan blogger, siyasatçı Gayip Kamil İlbeyi sizden eden işi gaty köp. Ol öz ýüregi bilen Türkmen halkynyň adatlyga hereketlerini dogry beýan edip, öz ýüregi bilen bizim bilen her wagt bolup dur. Biz inanýansy siz geljekde şol geçirýän mitingleri dogry beýan edip hakykata aýtyp biljekdiňiz. Biz 14-nji sentýabrdan Türkmenistanyna bütün halk iş taşlayışı ve mitingleri geçip başlayacağız. Şu mitingler Türkmenistan'daki hükümet proyekt konstitusiya referandum esasına geçirmese biz şu mitingleri devam ederiz. O limek näme? Türkmen halkı uyanıyor. Türkmen halk azatlyk isteýär. Türkmen halkynyň bikanun prezidenti Berdimuhamedov inni halky dolandyryp bilenok. Köpden bäri. Şonuň üçin biz şol azatlyga hereketlerimizi dogry alyp bararys we ony parahatly, adalatly we rahat geçireriz. Inni men Türk halkyna ýöneletmeýär. İki millet, bir döwlet diýişýäli Türk halky bizim doganlarymyzdyr. Türkmen diýmek näme? Türkmen diýmek iki sözden ibaret. Türk men. Men Türk diýdi. Şonuň üçin biz size öz doganlarymyzy ýaly edýär. Bizim watandaşymyz, gahraman gyýylmyz Taganowa Dursultan sizin deportasyon lageriňizde eýýäm bir ay gowrak otýar. Ol deportasiýa garşylýar we diktatoryň eline düşmegi onun size bağlı. Ol Selim Paş'ta Silivri'de deportasyon lagerinde bolýar. Siz eger öz dogularyňyza kömek etjek bolsaňyz, challenge ýatyp bilersiňiz we bizi gollap öz hökümetine haýyş edip bilersiňiz. Biz Türkmen halky hiç wagtdan Türk halkyna garşy görüşmedik. Biz Türkmen halky her wagtdan Türk halkyny gollaýardyk. Şu Taganowa Dursultanyň bolýan meselelerini ve Türk halkyny, Türk politik liderleri, Türk döwletiň ýolbaşçylary, media serişleriň ýolbaşçylary üns bilen hereketlerine biz seýrederiz. Şol hereketlerimiz bize gelecekte ağır gatnaşykda mysal bolup durar. Biz size inanýar ve öz doganlaryňyza kömek etmenizi haýyş edýäris. Sağ olun.